91-nji ýylda bir saý-sebäp boldy, birazjyk bulaşyk bolup, men basyldym-da, garaz. Wodka. Aýalymam göwreli, bu gün ertir malyş bolup oglum bolmaly. Soň Abduşükürde dört aý oturyp suda çykdym. Azlyk çekeleşikräk, ondan soň birazjyk sakladylar-da sudlary. Dört aý. Sudda abraýla baş etdim, ejem pahyr. Dokuz dogrum dokuzlarym gelipdir, aýalymam gelipdir. Bir gün çykardylar, iki gün çykardylar, üç gün çykardylar. Her kipde dört ýarymam berdiler, 900 gram aldym-da gitdim mundan. Daşo, Daşoguzda bir gullukdaşymyň jigisi Baýram aga istinşat etdi meni. Onuň bir toýlarda tamada bolup goşgy aýdyp, toýlara alyp çykyp ýören şahyr oglan-da. Şo bir ikimiz goşup bir çyraýlykly goşgy döretdi şo ýerde. O ýalançy dünýe-de bu. Dünýe diýip bir goşgy döretdim. Aýalymyň ady Aýna, oglumyň ady Babaly. Ejem kakam yzyndan swidaniýa barýarlar weli, swidaniýa ne položno, men burda otyryn daýy. Alyp barmam oturapdym özüm, dogry zat. Swidaniýa ne položno bolansoň, peredaça geçirip, Aýnaň ogly boldy, adyna Babaly goýduk diýip. Gel şu babasynyň ogly bolsa Babaly goýar-a oglunyň adyny. Oglum Babaly jan, Aýalym Aýna bagyşlan goşgym bar. Müdürüň aýdyp beräýin şony. Statýaňy aýdaň birinji bilen soň. 79. Dugsa.